prosta sylap gördüň a? Hä? Onda näme üçin sen şeýdip meni taşlajak bolýaň? Näme üçin onda sen maňa gepleşeli diýýäň? Näme üçin sen maňa onda çykaly diýip çykdyrdyň a? Dur gepleşeli diýdimmi men E saňa? sen näme üçin meni şeýdip o zat et Eý, iş şura oňa ýoruş zadyndan et o zat et. Men saňa gepleşeli diýdimmi? Dursa sylap dur onda näme üçin meni çykardyň? Hä? Eý sen Dursa Maksatdan salam aýdyp goýberipsiň. Bilýäňmi? Kim? Sen. Barksa men Maksat, Maksat şu gün jaň etsin men Maksatdan saňa salam aýdyp näme O diýme. telefonda gepleşipsiň-ä. Gepleşdik-ä telefonda bilýäňmi? Hawa. Men seni wapşe-de soramak, Maksat aýtdy seni sorap dur salam aýt diýdi. Men seni soramak, salam aýt şu Sylaba diýdim. Men seni sor, gaýtam Maksadyň özi aýtdy Sylap seni sorap ýör diýdi. Aldat, aldap durandy men seni soramagam. Men seň bilen söýüşesimem welen agam. Isläm agam sen ýöne prosta gepleşeýin gepleşsem gepleşäýin diýip şeýdäýdim-dä. Onda nä onda goýaly onda bu seniň. Goýup ýöne sen birinji gün ýa mekdebe barberä sen wapşe-de mekdebe baraly. Görüm sen mekdebe baran günüň maskaraňy çykarýaň gyzlaň ýanynda garap duraly. Çykarmaz diýme dursa eý Sylap. Dursa, eý, şermende bolma, gaýrat Men et. şermende bolamok men. Balaňy geý-de. Dursa, men balagym onsuzam geý, Hudaýa şükür. Dura sen adam, adam üstünden güljek bolýaňmy? Kimiň üstünden E, gülýän? onda näme üçin şeýdip şeýdip meni taşlap gitýäň? E, nämäni ýitirdiň sen? Boldy, goý, ony hiç zat bolan, bolmadyk tarap diýip bil sen. E, dura men bolmadyk ýalyk etmeýin. Häli garap durarys sen. Men seni öýüňe jaň atyp bizar etjek ediberýin, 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 gerek diýse öýüňedam barýan. Garap dur häli. Meň bilen oýnuň ýaman deň gelipdir seniň. Heý! Alo! Öýüň deňine-de gelibilmeýän, gelmän. Eý, garap dur, garap dur. Näme gork edi, adam adamdan birem gorkmaýar, sylap. Maňa seret. Dur häli. Ha? Ýuwaş geplese. Ýuwaş geple menden gaty geple. Normalny geple menden. Şermende gylyň maňa geçmeýär. Şermende bolmaýan men. Prosta gepleýşim şeýle. Sen meni diňläli. Senden başga nä? Senden başga. Nädýän şermende gyzy gördüm jem keýp edip bolýa goýaly diýende hiç zadam edildim. Olaram şuny ýaly paçyrdadylar. Görýäs-äli. Sen beýdip goýulmaýaň. Söýgüliňe jaň edýän, dur, men seni çykaranymda-da ba, ajyg men söýgülim bardy ahyryn, düşünýäňmi? Onda men sen maňa ýok diýdiň. Eýwa. Sen men söýgülim barmy diýip soradyňmy? E, soradym-a. Sylap seň diýdim söýgüliň barmy diýsem, ýok diýdiň-ä, Sylap, ýok E, bir gyz çykjak, keýp etjeli diýip durka bar diýip bolýaňmy? He. Men şeý diýdimmi saňa? Alo, seň özüňde gep bar-ow, seň özüňde çyk diýenden çykyp durduň, onsoň şonuň üçin menem baraýdym. He. Men saňa söýüşeli diýip aýdam agam. Dogryňy aýdam men saňa söýüşeli diýip diýdim ýüzüňe seret. Söýüşesmi diýdimmi? Diýemok. Sen aýtdyň keýik diýdiň çyksa diýdiň. O onda men saňa çyk diýdim söýüşeli diýem aga. O sen näme üçin sen maňa çyk diýdiň? E çyk diýende çykybermelimi sen? Menem aýdyp görýärin. Çyk diýende çyk diýende çykybermelimi? Ýanyňda kim bar? Ýanyňda hiç zat ýok telefonda tirkol öwretýärler. Alo. Çyk diýende çykybermelimi sen? Onýalak bolma bolýam. Ýa sen mekdebe baraly. Eý, mekdebe baranda deliňden gelen Dursa, duraly. Dursa, sen geplemese maňa. Bolýamy? Alo. Alo. Eý. Eý. Mekdebe ben bir ýerde adym tutsun. Nesip etse, şaýyt gelsin. Nesip etse. Näme diýjek? Sajyň ýanynda ýykylan ýere bardyk. Bol bilenimiz. Agzymy ört diýjek. Aýdýan, öle ýüzüň açaýyn. Agzymy ört diýjek. Diýip, näme diýen bolýaň sen? Dur sen agzymy ört. Duraly, Sylap. Ha. Sen aýyňda bolýaňmy? Näme etjek? Sen aýyňda bolýaňmy? Men gidýän häzir. Sen gitdibem bilmeýäň, häzir men barýan. Eý, sen pikir normal däl, öyle Sylap. Maňa süýkenme gaýrat. He, men saňa süýkenmen, telefony goýmasa ýöne bolýamy? Gör kime berdiň sen maňa näme iýjek bolýaňmy? He. He, sen näme diýip dursuň? Sen maňa iýjek bolýaňmy? Men saňa iýjek bolmak, sen näme diýip dursuň? Sen şoňa gelip dursuň şu wagt. Şoňa gelip dursuň bilýän öýüňe barýan kim ol sen o? Ejeňizki ýubanyňy eýläk beýläk edip goýberýän ýanyňda. Waý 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 şeýlemi? O geläýse. Şeýlemi? Ne diýerse barýan onda garyp oturyber. Gyzlar aýdyp beren agzyna. Ýa başga.